Gepli yer Azatlyk radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 14-nji ýuny hepdeniň sişenbe güni. Habarlar gündeliginde Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuunky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň Respublikan partiýasynyň ýurdun prezidentlik saýlawlarynda dalaşgary bolmagy garaşylýan Donald Trump, musulmanlaryň Birleşen Ştatlara barmagyna ruhsat bermek meselesindäki berk pozisiýasyny ýene nyktady. We cannot continue to allow thousands upon thousands of people to pour into our country. Halkara derejesinde meşhur Skype sosial ulgamy Türkmenistanda el ýeterli bolmadyk saýtlaryň katarına goşuldy. 8-nji iýunyň mer türkmenistanlar türli internet providerler arkaly Skype internet aragatnaşyk ulgamyna girmäge synanşanda özleriniň bu programmadaky sahypalaryna girip bilmeýärler. Türkmenistanyň Özbegistan bilen serhedinde ýaşaýan raýatlar serhetden geçmekde kynçylyk çekýärler. Например, на 10 суток дали, а мы 3 сутки ждём пересечения границы. Şuun biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Birleşen Ştatlaryň Respublikan partiýasynyň prezidentlik saýlawlarynda dalaşgary bolmagyna garaşylýan Donald Trump, musulmanlaryň Birleşen Ştatlara barmagyna ruhsat bermek meselesindäki pozisiýasyny has güýçlendirdi we gadaňçylyň Awganistandan, Pakistandan we Siriýadan barýan adamlara gönükdiriljakdygyny aýtdy. Biz müňlerçe we müňlerçe adamyň ýurdumyza gelmegine ýol berip bilmeris diýip Trump 13-nji ýylda New Hampshire ştatyndan çykyşynda aýtdy. We cannot continue to allow thousands upon thousands of people to pour into our Trump, Florida ştatynda Islam döwleti toporunyň tarapdaryny 49 adamy öldürmeginiň ertesiden bu çykyşynda daşary ýurtly musulmanlaryň Birleşen Ştatlara barmagyna wagtlaýyn gadaňçylyk girizmek üçin prezidentiň ygtyýarnamasyny ulanmak niýetini ma'lum etdi. Trump Floridada onlarca adam öldüren 29 ýaşly Omar Matynyň enatasynyň Awganistanda doglanlygyny geçen ýylda San Bernardino'da okatyşy gamalaşyran we Islam döwleti toporunyň tarapdary bolan adamyň bolsa Pakistanyň we onuň aýalynyň bolsa Saud Arabistandan bolanlygyny belledi. Trump Birleşen Ştatlaryň ýaranlary bolan şol ýurtlaryň özüniň teklip edýän immigrasiýon kanunyna garaşly boljakdygyny aýtdy. Islam döwleti atly toporuň bähwidi üçin Birleşen Ştatlaryň harby gullukçylarynyň kompýuterleriniň goragyny döwüp içine girmekde aýplanýan Kosowonyň raýatynyň işiniň dinlenmegine garaşylýar. Ardit Feriziň işini Birleşen Ştatlaryň Virginia ştatynyň Aleksandriýadaky etrap sudy 15-nji ýylda dinler. Ferizi özüne garşy öňütürilen terrorçylaryň maglumaty eýe bolmagyna ýardam bermek we adamlaryň şahsy maglumatlaryny ogurlamak ýaly aýplamalary ret etdi. Prokurorlar onuň hususy şirketiň sistemasyny döwüp geçen ýylda 1300-den gowrak harby gullukçynyň atlaryny, elektron poçta girmek üçin gizlen maglumatlaryny we telefon nomerlerini Islam döwleti toporuna berenligini aýdýarlar. Islam döwleti toporu şondan soň bu maglumatlary Twitterda çap edip öz ýurdumyzda boynuňyza urars diýip haýbatly duýduruş ýaýradypdy. Ferizi oktyabr aýynda Malaziýada tutsak edilip ýanwar aýynda Birleşen Ştatlaryna alınıp baryldy. Pakistanly ruhanylaryň täsirli topory namus dawaty bilen bagly aralmaklyga garşy fatwa dini gadagançylygyny girdi. Aýallara garşy bolan ençeme hüjüm ýurtda bidüzgünçilikleri tutaşdyrypdy. Sünni Ittihat Geňeşi geçen hepde Lahorda ýetkinjek Zinat Bibi'niň öz ejesi tarapyndan öldürilmegi ýaly ýagdaýlary uly günä diýip oglan etdi. Gyýdyň ejesi onu ýaş oglan bilen tapan soň diriligine otlady. Bu biziň wagşylar döwrüne dolanmagymyzy aňladýar diýip bir ýüzden gowrak ruhanyny öz içine alýan Geňeş 13-nji ýylda çap eden permanynda aýtdy. Aýalyň öz islegine görä durmuşa çykmak üçin diriligine otlanmagy islama nädogry düşünmeklikdir diýip beýannamada bellendi. Fatwa hökümeti ar namus üçin öldürýänleri cezalandyrmaga çagyrýar. Pakistanda her ýylda ýüzlerçe aýal maşgala namusyny gorumak sebäpli öz garyndaşlary tarapyndan öldürilýär. Muňa baş goşýanlaryň köpüsi jogapkärçilige çekilmän galýar.
Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşi Orsiýetiň Afrika we musulman ýurtlarynyň garşylygyna garamazdan Floridada gay klubunda köp adam pidaly ok atışygy ýazgyryp 13-nji ýylda çykyş etdi. Howpsuzlyk Geňeşiniň Birleşen Milletler Guramasynyň rezolýusiýasynyň taslamasynda bu hüjümi adamlaryň öz jinsy aýratynlygy üçin hüjüm etdi bar bolmagynyň netijesi diýip atlandyrdy. İslam döwleti toparyna kasam eden hüjümçi 10-njy ýylda 49 adamy atyp öldürdi. Adam hukuklaryny goragy guramalar İslam döwleti toparynyň onlarça geyi öldürenligini habar berdiler. Birleşen Milletler Guramasy adından 74 ýurtda gey bolmagyň jenaýat hasaplanýanlygyny bellidi we dini azlyklaryň hak hukuklary meselesi Birleşen Milletler Guramasynda çekeleşikleri döredýän mesele bolmagyna galýar. Orsiýet gey toporlaryň Birleşen Milletler Guramasynyň Speed boýunça konferensiýasyna gatnaşmagyny gadagan etmekde musulman ýurtlaryna ýakynda goşuldy. Fransiýanyň ýokary wezipeli polisiýa ofiseri we onuň partneri Paryjyň etegindäki ýerde giýje edilen hüjümde pyçaklanyp öldürildi diýip resmiler 13-nji ýylda habar berdiler. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň Respublikan partiýasynyň ýurdun prezidentlik saýlawlarynda dalaşgäri bolmagy çak edilen Donald Trump musulmanlaryň Birleşen Ştatlary barmagyna ruhsat bermek meselesindäki berk pozisiýasyny ýene ma'lum etdi we gadagançylygyň Awganistandan, Pakistandan we Siriýadan barýan adamlara gönükdiriljekdigini aýtdy. Donald Trump'yň Florida ştatynda 49 adamyň öldürilmegi bilen bagly pajaly ýagdaýyň ertesi eden bu çykyşy barada habarçymyz Aras Perwiş gurrun berer. Prezidentlik saýlawlaryna Amerikanyň Respublikan partiýasy tarapyndan kandidat bellenmek ähtimallygy has ýokary bolan Donald Trump musulmanlara Birleşen Ştatlara gelmäge ýol bermelik baradaky tutumuna gatyldyp, bu gadagançylygyň ilkinji nowbatda Awganistana, Pakistana we Siriýa garşy gönükdiriljekdigini aýtdy. İslam döwleti toparynyň bir tarapdarynyň Floridada 49 adamy öldürenden bir gün soň, ýagny 13-nji iýunda Trump özüniň prezidentlik ıhtiyarlığından peýdalanyp çet ýurtly musulmanlara Amerika girmäge gadagançylyk girjekdigini belledi. Bu gadagançylyk onuň aýtmagyna görä Birleşen Ştatlaryň, Ýewropanyň we onuň ýaranlarynyň garşysyna terroristik geçmişiniň bardygy sebut edilen ýurtlary öz içine alar. Özü de hemişelik däl diňe bu howpyň soňuna nähili çykylmalydygyna doly düşünilýänçe. Emigrasiýa gadagançylygy biz ýurda gelýän bu adamlary doly barlarlyk ýagdaýda bolýan çak dewam eder. Olar gelip ýurda guýrup durlar. Biz hem näme etýänimizi bilemzok diýip Trump aýtdy. Ol Floridada adamlary öldüren 29 ýaşly Omar Matynyň ene atasynyň Awganistana doglandygyna, öten ýyl San Bernardino'da gan döwşükli hüjümi amala aşyranyň ene atasynyň Pakistandan, onuň hüjüme gatnaşan aýalynyň hem Saudi Arabistandan dygyna salgylandy. Trump Birleşen Ştatlaryň ýaranlary bolan bu ýurtlaryň hemmesiniň özüniň teklip eden immigrasiýa gadagançylygyna giýirilmekdigini duýdurdy. Awganistandan Birleşen Ştatlara göçüp gelýänleriň sany bir ýylyň içinde 5 ýasa goly artdy. Pew Research barlygynyň görkezmegine görä, Awganistanda iratyň 99% repressiv şeriat kanunyny goldaýar diýip Trump aýtdy. Ol biz regionna bu repressiv garaýşlary paýlaşýan beýleki ýurtlardan hem gelýänleri kabul edýäris. Biz erkin we açyk jemgyýet bolup galjak bolsak, onda öz serhetlerimize kontrolluk etmeli bolary dedi. Trump prezidentlik saýlawlaryna özü bilen bäsleşlige girmegi ähtimal demokrat Hillary Clinton'yň ýene köp musulmanlary, aýraty nesiriyallary ýurda getirmek isleýändigini aýdyp, bu Amerikanyň howpsuzlygyna ziýan ýetir dedi. Ol inni bağlagdan geçirmän köp adamlary kabul etmegi, şeýle Siriýaly bosgunlary 5 ýasda artdyrmagy planlaşdyrýar. Biz muňa ýol berip bilmez diýip Trump aýtdy. Trump'ın gadagançylyk sanawyna Somaliýada bar. Ýöne ol Birleşen Ştatlaryň hökümetiň İslam döwletini onuň 2004-nji ýylda basy bolan regionlaryndan howp çykarmak barada alyp barýan kampaniýasyny goldaýan ýurdu bolan Ragy Agdanok.
Clinton Trump'ın aýdýanlaryna gaty hawply diýip gaýtawyl berdi. Ol bu hüjümleriň aňyrsyna ýatan Amerika garşy duýgulary artdyryp, islamçylyk ideologiýasyny güýçlendirer diýdi. Men bu işi etmeýärin sebäbi men bu hawply diýip pikir edýärin. Tutuş bir regiony garalamak, islam döwletini güýçlendirmek diýip Clinton 13-nji ýylda CNN telekanalyna beren interwýusynda aýtdy. Habarçymyz Araz Perweşiň maglumatyny dinlediňiz. Demirgazyk Owganistandan gowuşýan soňky maglumatlara görä söwüşçiler Owganistanyň vice-prezidenti Abdurreşid Dostumyň Dogduk şäheri Şywyrganda harby bölümi basyp alypdyr. Dostumyň regionda ýaragly toparlara garşy görüşini oglan edenine 2 ay golay wagt geçdi. Hem Türkmenistan bilen terketdeş Demirgazyk Owganistanda howpsuzlyk şertleri yaramazlygyna galýar. Soňky ýagdaýlar barada Owganistandaky habarçymyz we kärdeşimiz Şamirdan Gulumradynyň maglumatlaryny dinläli. Vice-prezident general Dostum indi 2 aydan gowrak wagt bäri Kabula dolanmaýar. Ol Demirgazyk Owganistanda galýar. Vice-prezident general Dostumyň regionda bardygyna garamazdan Demirgazyk Owganistanda howpsuzlyk şertleri dartgyllygyna durýar. Vice-prezident general Dostumyň dogduk mekany Jowzan vilayatynda hem jeňçiler hereket edýär. Şywyrgan şäheriniň golaýynda ýerleşen Awgan güýçleriniň harby postlaryna jeňçiler öňki akşam hüjüm edipdir. Şywyrgan Serpul şaýolunam jeňçiler kesipdir. Şonuň üçin orada aýdygyna garamazdan jeňçilere garşy çäre görmäge özüniň mejbur bolandygyny vice-prezident general Dostum öňe sürdi. Mara nakfir kerdi hawayı garm hamagi bachadan barda. Awgan güýçleriniň merkezine jeňçiler giýje tarapdan hüjüm etdi. Harbi ulaglary otlady. Harbi merkezin komandirini yaralady. Serpul Şywyrgan şaýolunam jeňçiler gaýtardy. Şondan soňra jeňçilere gaýtawyl bermäge mejbur bolduk. Uruşa Awgan hawa güýçleri hem gatnaşdy. Jeňçileriň 2 harbi merkezi weýran edildi. Jeňçilere garşy hüjüm netije berdi. Ençeme jeňçi ýesir alındy diýip general belledi. Şaw omadan mutarazlara dar dadan mandanışazdan tokta şoray tarpul şuburwa. Serpul vilayatynda da Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk boldy. Vilayatyň Sozmagaly atly etrabynyň ençeme obasyny jeňçiler basyp aldy. Faryab vilayatynda hem ýagdaý dartgylligynda galýar. Faryab vilayatynyň hakimi Seyden Mursadatyň aýtmagyna görä, Qaraý sebti jeňçileriň ýeçiligine geçipdir. Almar etrabynyň ýoluny jeňçiler kesipdir. Qaysar etrabında Awgan güýçleriniň harby bazasyny jeňçiler gabapdyr. Ýüz tügeregi esker jeňçileriň gabawynda galypdyr. Awgan güýçleriniň 6sy uruşda helak boldy. Jeňçilerde uly zarba uruldy. 29 jeňçi öldi. Qaysar we Almar etrabında howpsuzlyk şertleri henizem yaramazlygynda galýar diýip hakim aýdýar. 29 نفر کشته دارن، 40 نفر زخمی دارن. دیروز ما 6 نفر شهید شده. راه قرایی و المار بسیار زمان به طرف مسدود بود. Awgan türkmenleriniň wekillerinden biri we Akça etrabynyň öňki hakimi Esedullah Behramiň aýdyşyça Demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleri görülip eşidilmedik derejede yaramazlaşypdyr. Howpsuzlygy üpçün etmek üçin esasy çäre görülmändir. Afganistan'ın şamali naaramlık boldy ve halkımız bu naaramlıkdan ziyanlar duydu ve uruşlar hem şiddet boldy. Akça, Serpul, Faryab. Nämkin naan bolýar, nämkin asasan bir çare gören ýoklar. Vice-prezident general Dostumyň ýolbaşçylygynda Demirgazyk Awganistanda öňem bir näçe gedek jeňçilere garşy harby operasiýa geçirildi. Ýöne jeňçileri ýok etmek Awgan güýçlerine başartmady. Emma vice-prezident general Dostumyň ýolbaşçylygynda jeňçilere garşy bu gedeki geçirilýän harby operasiýanyň netije berjekdigine Behrami umyt bildirdi. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Ulumrady. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Öz tebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň line hasabymyza ýazyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlilikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Biziň line hasabymyza goşulyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. ID Azatlyk.
Gepleýär Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Halkara derejesinde meşhur Skype sosial ulgamy Türkmenistanda el ýeterli bolmadyk saýtlaryň hatyryna goşuldy. Şoňlar Facebook, WhatsApp we beýleki ulgamlary bilen bilelikde Skype hem ýurdun içinden girip bolmaýar. Hegdeň jekmejeklerini habarçymyz Sultan Açylowadan dinläli. Türkmenistanda bir hepde golay wagt bäri Skype, ýagny Skype programmasynyň peýdalanyp bolmaýar. 8-nji iýunyň bäri türkmenistanlar türli internet providerler arkaly Skype internet aragatnaşyk ulgamyna girmäge finanşanda özleriniň bu programmadaky sahypalaryna girip bilmeýärler. Käbir ýerli ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna aýtmaklaryna görä, Skype programmasyna girmek üçin öz login adresiňi we paroluňy, ýagny açar söýüňi ýazanyňda poçtaňy, ýagny tahypany açyp bolmaýar. Skype'a girmek üçin kömek sorap internet kafening işgärlerine ýüzlenenimde maňa bu programmanyň tasbir hepde golay wagt bäri düýpden işlemeýändigini aýtdylar diýip Aşgabatyň Godalky Hudaýberdiýew köçeniň ugrunda ýerleşýän Sumbar dukanyndaky internet kafening ulanjysy Miwe Daýda aýdýar. 50 ýaşyndaky Miwe Daýdanyň aýtmagyna görä, internet kafening işgärleri bu programma näme sebäpden girip bolmaýandygy we bu ýagdaýyň haçyna çel dowam etjekdi barada özlerinde hiç ýyly maglumatyň ýokdugyny aýdypdyrlar. Miwe Daýda bu bolsa men ýaly çağata da şary ýurtlarda bilim alýan enatalar alada goýar diýär. Ol sözünde dowam etdirip dören ýagdaýyň käbir adamlaryň gündelik durmuşyny kynlaşdyrjakdygyny belleýär. Ýurtda onsydan bir näçe sosial saýtlardan peýdalanyp bolmaýar. Skype hem şolaryň sanyna goşulaysa, onda biziň daşary ýurtlarda okyan we ýaşaýan çağalarymyz, dogan garyndaşlarymyz bilen habarlaşmagymyzy hasda kynlaşdyrar. Ol bu programmanyň işlemeýändigini diňe oňa girmäge finansyanyňda bilip galýardyň. Internet kafeleri, mobil aragatnaş kompaniýalarynyň edaralary bu barada diňe dil üstü bilen maglumat berýärler diýip internet ulanjylaryň gerekli maglumatlardan bihabar goýulýandygyny ünsü çekýär. Şol bir wagtyň özünde Skype'yň işlemeýändigi barada resmi bildiriş aslan ýer göze ilmese de, bu programmadan häzirki wagtda peýdalanyp bolmaýandygyny Türkmenistanyň döwlet eýetçiligindäki Türkmen Telekom telekommunikasiýa kompaniýasynyň bir wekili hem tasdiklady. Öz adynyň efirde tutulmalygyny soran Türkmen resmisi 14-nji iýunda Azatlyk radiosyna telefon arkaly beren maglumatynda Skype programmasynyň eýän bir hepde golay wagt bäri tutuş ýurtda işlemeýändigini aýdyp, onun näme sebäpden peýdalanyp bolmaýandygy we bu ýagdaýyň haçana çeli dowam etjekdi barada özlerine goşmaça hiç ýyly maglumatyň berilmeýändigini aýan etdi. Gepin gerdisine göre bellesek, Türkmenistanda sosial saýtlaryň we web saýtlaryň ençemesi eýäm öňünem ýapyk. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä ýurtda WhatsApp, Facebook, Twitter, Viber we hatda sosial saýtlary we Azatlyk radiosynyň Türkmen inisiatiwasynyň Türkmenistanyň alternativ täzelikler habar gullugynyň web saýtlaryna da girip bolmaýar. Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylowanyň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, siziň özüňiz sosial mediadan peýdalanýarsyňyzmy? Näme üçin peýdalanýaňyz we bu size näme derejede el ýeterli? Gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada öz pikir garaýşlaryňyzy ma'lum etmek isleseňiz, azatxabar.com web saýtyna şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we WhatsApp sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyzda tesvir ýazyň. Azatxabar.com web saýtymyzda Türkmenistan derweden.net ya da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleýär Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz.
Türkmenistanyň sport ýetgalarynyň işleşi ýaňy ýakynda hökümet derejesinde tanqid edildi. Resmi maglumatlarda hususan dolaryň talaba laýyk ulanylmaýanlygy aýdyldy. Biz sport obýektleriniň iş ýüzünde ulanylşyna degişli häzirki ýagdaýyň jekmejekleri olaryň ilat köpçüligi üçin elletirliligi bilen gyzyklanyp Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýewiň gurrun bermegini soradyk. Amanmurat aga ýaňy ýakynda Türkmenistanyň prezidenti ýurtda sport ýetgalarynyň ulanylşyny tanqid etdi. Umuman şeýle obýektleriň sport obýektleriniň ulanylşy bilen baglylykda nähili kemçilikler gözeýilýär. Türkmenistanyň urulan hemde urulýan sport mekdepleri we ýetgalary barady. Meselem, Ahal vilayatyny 16-njy ýyla çelli 20 tane sport mektebini kurmak planlaşdyrylypdyr, ol kurulupdyr. Balkan vilayatyny 20 tane sport mektebini kurmak planlaşdyrylypdyr, olan dolu kurulupdyr. Umuman ýurt boýunça jemi 116 tane mektebi sport ýetgalyny kurmak planlaşdyrylypdyr. Şol 186 tane 400 bina edilmändir, kalan 182 bina edilen. Ýöne ulanşy meselesinde bolyn edilşinýärli bu ýa-da bolanok. Amanmurat aga, indi iş ýüzünde şolar boş durmy, içine adam baranokmy. Şolaryň ulanylşy bilen bagly kemçilikler nämeden ibaret? Aglabasa ulanylýar. Ýöne birden bir ödem çözlämeli sebäpler şolunçyny ulanmaýanlar bar. Meselem käbirine sport inventarlary ýetmezçiligi bar bolanlary juda könülsün. Şonuň üçin trenerler, turullaşdyrjylar turullaşy işin geçirip bilmeýärler maýdýarlar. Ýa bolmasa käbirine kış aýlary ýyla bir sistema gowy işlerini, sport mekdepleriniň bir näçesinde aýlary turullaşy işleri öýdürýär. Şu ýagdaýa laýyk Levap Daşoğlu vilayatyna köptü söýse bolýar. Ýene de bir ýagdaý ýurtda turullaşdyrjylaryň, ýagny sportsmenleriň, sportsmenleriň, mugallimleriň sanynyň da azlygy edýärligi hakynda ýylyçynda gurrunlar bar. Şo mekteplerde işleýärlerde de gurrunlar bar. Amanmurat aga, häzirki wagtda Türkmenistanda bar bolan täze urulan we öňden bäri işleýän sport obýektleriniň ýetgalarynyň köpçüligi üçin el ýeterliligi nähili? Hem ulular hem çağalar üçin. Bizim paýtagtda oňun söýlenýär. Ýöne o ýerlerinde şu işim ýolu goýuşakynda her näse beýlenmekden bolsa urun bolanok käbir o ýerleriniň aglawasyna ýürüýçi sport ýetgalary ýok. Bar bolanlary mekdebiň ýanyndaki sport meýdançalary bularym eýem haçan mundan aýdar 30 ýyl 40 kilodon awallaşdyrylyp, şol sport meýdançalaryndaki enzamlara taşyp ýatyrylar, juda könülen sport bilen meşgul bolýan ýaşlary şeýle mümkinçilik bir näçe owalarda ýok. Muna aýtmak gerek, käbir ýok, ýok de sport bilen meşgullanjak. Amanmurat aga, adamlaryň sport ýetgalaryndan peýdalanmagyna pätkelçilik döredýän ýene nähili ýagdaýlar bar. Munyň pätkelçilik diýjekmi, başdan sormalyk diýjekmi, meselem Aşgabat şäherinde bir stadion täzeden salynıp duran bolsa, umum hasapda ýöňferden Olimpik stadiony ýykylyp täzeden salynıp duran bolsa, häzir hereket edýän stadionlaryň sany 5 bar, paýtagtda men öz bilýänlerim. Ine şu şol futbol stadionlaryny adamlaryň üstän wagty baryp, itlen wagty futbol oýnamagy mümkinçiligi ýok. O dine şol berkidilen komandalaryň adamlary bar ýaly dine ýaşlar wagtlar geçirilenler. Koçlar var ýaly. Kiçirek dine mini futbol bilýänler etlenip çalynan ýerlerim bar. Ýöne şoňa da halkyň üçin ýaşaýjylar sünnetden çalynan ýolun ýöne şoňa ähladym onda aýtylan komanda edip şolar taýynyp görjek gidin diýip höwet baran oğulluň ýüzüni ýalar. Bille şol garap sport bille katy oý propagandahy mahawaty bar, tanýan desfalarym bar, ýöne iş ýüzünde bolýan sportun halkyň ählisiniň ýeterli wagtyny urmagyny, ählisiniň şolan meşgullanmagyny gerek bolan mümkinçiligi sport kuramalarda beýleki edarelarda görüpmäňler. Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz.
Türkmenistanyň Özbegistan bilen serhedinde ýaşaýan raýatlar Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşliginde goňşy ýurtda ýaşaýan garyndaşlarynyň wiza almakdaky kynçylyklar sebäpli ýurda gelip bilmeýändiklerini aýdýarlar. Azatlyk radiosu bu ýagdaýlaryň türkmen özbek serhediniň Özbegistan tarapynda adamlara ýetirýän täsirini öwrenmek üçin Düýbi Harizm derleşýän adam hukuklary boýunça Najot guramasynyň wekili bilen söhbetdeş boldy. Bu guramanyň özüniň efirde adynyň tutulmazlygyny soran wekili serhedin iki tarapynda adamlaryň yüzüýüz bolan kynçylyklary barada gurrun berdi. Gelin bu söhbetdeşligi dinläli. Türkmen özbek serhediniň Türkmenistan tarapynda ýaşaýan adamlar özleriniň Özbegistandaky garyndaşlarynyň ýurda gelip gitmekde kynçylyk çekýänligini aýdýarlar. Siz bu barada dolurak maglumat beräýsiňiz. Большинство людей, которые ту сторону Türkmenistana и Özbekistana находятся. Türkmen özbek serhediniň iki tarapynda hem köp sanly garyndaşlary ýaşaýarlar. Olar iki ýurduň serhetleri sebäpli biri-birinden çyda düşdüler. Durmuşda her dürli, toý ýaly saatlykly hemde ýat-ýaly gynançly wakalar bolýar. Emma iki ýurduň ýörüdýän siýasaty sebäpli serhetdäki adamlar öz garyndaşlarynyň ýanyna baryp saatlygyna saatlanyp gynanyp bilmeýärler. Özbek raýatlarynyň türkmen wizasyny almagy tas mümkin däl diýen ýaly derejedäki kyn istigini aýtmaly. Aglaby etniki türkmenleriň ýaşaýan Harizm, Garagalpagistan sebitleriniň ýaşaýjylary türkmen wizasyny almak üçin Daşkende çelini ýüzlerçe kilometr ýol sökmeli bolýarlar. Türkmen wekilhanasyna ýüz tutanyň bilenem saňa me al diýip eliňe taýin wizany tutturýan ýok. Iň azyndan 2-3 hatta 6 ay çemeti hem garaşmaly bolýar. Diýeli bagtyň çöp wizany alyp bildiň, emma munyň bilen başdan geçirmeleriň gutury beren ok. Serhet geçirgilerinde hem her türlü bürokratik kynçylyklary bilen yüzbe-yüz bolýarsyň. При пересечении границы тоже возникают бюрократические разные случаи. Ol nähili kynçylyklar? Бюрократический виде в том, чтобы, понимаете, люди имеют какие-то... Garyndaşlyk bagy bolan adamlar elim boş barmaýyn diýip ýanlary bilen her türlü sowgatlary hem alýarlar. Adamlaryň sowgatluk diýip alyp barýan zatlarynyň arasynda bir kanun zat ýok bolsa-da, gümrük işgärleri olaryň ellerindäkileri gaňryp alýarlar. Mundan başga adamlaryň serhet geçirgisinde 3 günnäpdagy saklanýan gezekleri bolýar. Mesele üstüne mesele. Adamlar biziň nizamymyzyň özü bir 10 günlük, onuň hem 3 gününi serhetde garaşyp geçirmeli bolýar diýip diýrenýärler. У нас, например, на 10 суток дали, а мы 3 сутки ждём пересечения границы. Näme sebäpden olar serhetde garaşmaly bolýarlar? Şeýle de bu ýagdaý haýsy ýurduň serhet geçirgesinde bolýar. Они ждут и türkmenской стране, и они ждут узбекской стране. Это разные случаи. Olar hem özbek hem de türkmen serhet geçirgilerinde garaşmaly bolýarlar. Adamlar adatça serhet geçirgisi açylýança garaşmaly bolýarlar. Ýöne her türlü ýagdaýlar ýüze çykyp bilýär. Olaryň, ýagny gümrükçüleriň bahanasy gytmy. Men buna adamlaryň saparyny gijikdirmek üçin ulanylýan bürokratik emeller diýip atlandyrýaryn. Adamynyň elinde wizasy bolsa-da, ähli dokumentlary düzü bolsa-da, bir wagtyna tapyp ony serhetde saklaýarlar. Türkmenistandan bize gelýän mihmanlaryň hem görýän görüsi az däl. Yerli polisiýa barlajak diýen bahana bilen 3 günnäp olary gününe goýanok. Здесь сразу проверка милиции, каждый вызывает милицию Узбекистана. Şeýle barlyklar näme bilen bagly bolýar? Ну, они всегда правы, говорят, у нас такой... Olar, polisiýa işgärleri mydamyda rastda. Polisiýa taňa nähildir bir düşündürüş berjek bolup, öz janyna agram salyp duranok. Häzirki ýagdaý şeýle, möhüm hasaplasak barlaýar diýen düşündürüş bilen çäklenýärler. Сколько хотим, столько проверяем. Конкретно ответа здесь нету. Gurrun beren ýagdaýlaryňyz barada serhet ýakasynda ýaşaýan adamlar näme diýerler? Ну, одним словом могу сказать, им очень Bir тяжело. söz bilen aýdylanda olaryň ýagdaýy juda kyn. Adamlar bu arada art etselerde emeldarlar olaryň sözlerine kulak gabardan oklar. Düşünüň, ýöneköý adamlar diýsen kösenýärler. Никто не реагирует. Понимаете, люди страдают просто. Düýbi Harizm derleşýän adam hukuklary boýunça Najot guramasynyň wekili bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Häzir ýene bir bildirişmi dinleň.
Öz sebitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Hormatly radio dinleyijileri, şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.